Yerin yüzünün tawaf edilen yer Beytullah bolsa, arşın tawaf edilen yer Allah Teala'nın kürsüsü bolsa, insaniyetin bedeninin, vücudunun tawaf edilen Kabe'si Beytullah'a da kalıbıdır. Çünkü o tawafda iman yerleşiyor. Allah'a olan duygusu yerleşiyor diye zaman. Onun için hemişe yumuşak sözlü olmalı, katı sözlük öz Müslüman da onunumuzu daima. Sekizinci Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vesid eden da edici cemaat hifzul cari, yani komşuçuluğu saklan diye. Komşuçuluğu saklan diye, komşuçuluğu ağzı birlikte saklan diye. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiya vel cadiril kulbe vel caril cunubi. Yani yakın komşuyunu da daş komşuyunu da yaxşılık edin. Komşuçuluğu saklan deyip Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyruk veriyor. Ve öyle hadis-i şerifinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aydiya and dedi aydiya vallahi la yu'minu vallahu la yu'minu vallahi la yu'minu'llezî la ye'menu caruhu min vebâiqihi diye. Yani Allah Teala'nın adından and içiyeni, üç kere and içiye, komşusuna hediyet veriyen adamın mümin değerliğine men Allah'ın adından and içiyeni diye. Hatta bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayıttı diye Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a ya Ebu Bekir deyip diye Cebrail aleyhisselam her yerine komşuçuluk vardı. Allah Teala'nın ayetine aydınlığından öz adının komşuna dikkat etkin, komşuna hediyet edeymeyin, komşunun halinden haber algın deyip komşu vardı, ken dağda itti diye men sonra vaka korku vurdum diye komşu adam ölünden son mirasam düşenler deyip ayet emeleri deyip kredi vurdum diye. Şonun yal komşu bilen agdy bir bolmaklygy Allah Teala peygamberimize aýdypdyr edeceğim. Şoň üçin komşular bilen mülakatly bolmaly we komşuňa ediyet etmejek bolmaly. Komşuňdan hergiz komşu goradyp bir-birine towgat edip alkyş alyp durmaly edeceğim. Kıyamet gün komşudanlar diýip peygamberimiz. Hazreti İmam Azam Kufa rahmetullahi aleyh ol-Luğman min sabit mezhep başymyz alimlerin sırası, evliyaların sırası İmam Azam Hazretleri bir cühüt komşusu var eken idi cemaat. O cühüt komşusunun jayi detelikte yaşan soňlar İmam Azam Hazretlerinin jayinden ýokarrakda yerleşýän eken. Ve eger ol komşusu gidip necaat etse, yani hajatkana gidip ihtiyacyny giderse, täret etse, onun necasaty Hazreti İmam Azam Kufa rahmetullahi aleyh öýüne düşýän eken. Hazreti İmam Azam da hiç da diýmeýän eken muňa. Bir gün görýär cühüt näçe ýyl geçenden soň görse, bir hajatkanadan çykandan soň görse İmam Azam Hazretleri nejasat aýyrýar diýär. Ferisi nejasat aýyrýan ýermiň tuwalýatynyň häzirki dilimizde hajatkanasynyň aşagynda eken. Ýanynda bar ýerde billi diýär şu Hazreti İmam Azam'a şoň nejasat, öz nejasatyň düşýänini, bulam nejasat ekidip başga ýerde başynyň ýanlygyny gördü diýe eline pil alyp. Ya İmam Azam diýär, bu eziyeti sen menden näçe wagt ber görýän diýip aýtdy diýär. Komşu diýär, men şu eziyetini diýär 20 ýyl ýana şu gün diýär. 20 ýyl berdi men sana wagt demekde men sana hiç näýileligim ýok diýär. 20 ýyllap şoň bokly nejasatyny çykaryp ýörüpdir, men öýmeseň nejasatyň gelýär diýmänler. Şonda ol cühüt ey İmam Azam diýär, men niye batyl dine uýup ýören ekenim diýär. Bizim dinimiz onun ýaly ahlaky uğradan aklar diye. Senin dinin şunun ýaly ahlaklylygy uğradan bolsa, senin dinin hakyky din ekenini musulman bolu diye. Näme bile häzir kugunda da bilmän ýalňy şagada da fuňda çykalyp aşağı taşyşsyn, bagsyň ýatyrýarlar göni. Şoň üçin on ýal bolmalylar, aram-aram ýalňyşlyk bolýar, goňşyňa ediyet etmeliler, ötüncünü kabul etmeli. We bir de şu bar adamlar bir adam ýalňyş adataňa bir ýalňyşlyk bilgeçliğinden bilmän bir da etdimi olam sana bagyşla diýdimi artystıramallar. Çoğullan kabul etmedik Allah Teala'nın düşmanları diýdim. Bir-birini geçirmeli, rehimdar bolmalylar. Peygamber Aleyhissalatu vesselam 9-njy ediýän wesit ediýär jemaat bedlet selam diýär. Yani siz salam berin diýär. Peygamber Aleyhissalam aýdy hadis-i şerifini ebhalun nasa men bakhila bis selami. İnsanların en bahili kıskançı salamına bakıylık edenlerdir diye. Çünkü hemişe
Salamı biram bermek sünnettir, almak wajypdyr. Berilen salam boş goýmaklyk günäkärçilikdir diýdim. Salam bermän ulumtul etmeklik ol elbetdigi görünüp dur. Ýöne salamy kim birinji berdi, şolum sogamy alýar. Şu Peygamber aleyhisselam şu kim birinji salam berdi, sogamy şol alýanlar diýen hadisine ýerjek bolsa sahabalar hemije Peygamberimiz görünni birinji salam berjek bolýar diýen hiç başaranatdy. Peygamberimiz birinji berip ýetişýärdi diýen. Şoň üçin assalamu alaykum diýip salam bersen 10 sogap alýan diýen. Eger assalamu alaykum we rahmetullah diýip salam bersen 20 sogap. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh. Allah'ın salamı, rahmeti ve bereketi bilen bolsun diýen 30 sogap diýe. Ýöne salamyň şeýlede bir edep bar diýen, bir sana assalamu alaykum diýsen jogap berende we alaykum assalam we rahmetullah diýip bir daha goşmaly. Eger o sana assalamu alaykum we rahmetullah diýsen oňa ýene bir daha goşmaly we alaykum assalam we rahmetullahi we berekatuh diýmeli. Eger o sana assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh diýse, onda sen oňa doğru cevap ver. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh deyip şonu sana uğradan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeli diye cemaat. Yine salamlı olan Peygamberimizin vesiyeti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 yıl önce vesiyet ediği cemaat husnel ameli, yani amalınızı boğucu edin diye. Yani namaz okağında rükûlarına, secdelerine dikkat etmek, Kur'an okağında onun tecvid kağıda bilen okuyacak olmak. Her bir togavi iş edende, amalı hayır edende, şol işin has togaply, has dogry we dürüst bolmaklygyna dikkat etmekligi Peygamberimiz buyurupdy diýjema. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 11-nji buyurundady qasral amali, yani umidyňyzy uly tutmaň diýär. Bu diýdigi aymenene 100 ýaşar, 90 ýaşar, aymen 10 eder, 10 eder edýän işinde has ulukyn tutma. Allah nesip etse eder. Allah haýsyn nesip eder, adam nesip etse de, köpün nesip etse, haýyrsyn nesip etsin. Pestel umidini tutumunu kiçiden tutmalı. Eğer tutumun kiçiden tutsan Allah on bereketini ulul diyanlar. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde aydiya yeşibu ibn Adem'i yeşibbu fihi hislatanil hirsu ve tulul ameli. Adam oğlu qarrar hemme dadi, yani dişi, bilinnaki didinna, kuvvati ve şu mümin vestatları gider. Şol vaqt ol adamda iki tane zat yaşayanlar deyiptir. Biri harflık, harf dünyalık. Eyleki biri de dünya zırmaklığı harf dünyalık yani. Tuli emelliye. Yani uzun arzular. Şoň üçin boş arzular edip onu meden deyip edebilmejek, başarmajak zadyň arzu etmen, başarjak zadyň arzu edip şoňa ýerine ylgasan Allah Taala netip edýändir. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın cemaat 12-nji edýän bir de wesiyeti lüzumel imani, yani imanını hemişe yüreğinizde saklaň diye. Bu diýdigi imanını haram zatları bilen kirletmeň, imanını kirledýän yalan sözmi, görüpçülükmi, ýa şoňa meňe erbet zatlar bawul zinami, arakmi, çilimmi, nasmi, ýene aýtalaýan çilimmi, nasmi, şunyal imanın körüldýän zatlardan daşta durmaly. Allah Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiya ya eyyühellezine aminu ey iman eden adamlar imanınızı berk saklan, mehkem saklan. Bu diýdigi imanını ziyan ediyen ne iman, bir iman etip gören adamların hareketiniz imanını daýlama. İmanlı bolluňmy, iman eden Allah'ın buyruklarına boyun bol, iman eden berhak bilen Peygamberin sünnetlerini eýer diýdigi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın 13-nji buyuran wesiyet ediği cemaat "Tefakkaha fil Kur'ani", yani Kur'an-ı Kerim'i öwrenin ve şonun emirlerine boyun bolun diýip. Kur'an-ı Kerim'i hemişe Peygamberimiň wesiyeti özüňizde ýar tutmaly we bir zat mesele ýüze çykdymy barmaly alim adamlar, şu alimlerimiz, ahunlarymyz, amamlarymyz barmaly. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde şol iş nähilip şol işten Kur'an-ı Kerim'den göz başalmaly. Hadis-i şeriften alimlerimizin, mujtehidlerimizin icmasından, kıyasından ilham almaly, şoňa görä durmuşymyzda amal etmeli. Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, eger kimde kim öz bala çağatyny Kur'an-ı Kerim öwretse, ol öwrenen Kur'an-ı Kerim öwrenen çağda Kur'any hemişe ýatda saklap, oňa amal edip getse, bilin ki şeýle çağany yetiştiren adamyň kıyamet mahşer gününde başına şeýle bir täç geydirer Allah Teala. Ol täç şul 5 gün yalan şu dünýädäki bizi ýagsylandyryp duran günüň şöhretinden
güýçli şöhrenlenecekdir. Şoň üçin özümüz Qur'any öwreneýin, çağızyklarymda Qur'any öwreneýin we durmuşda oňa amal etmekli öwreneýin. Ve inşallah şu zatları yerine getirip getsek kıyamet mahşerinde Allah-u Teala'nın rahmetine duçar olmaklı. Hemmemize nesip eder deyip umidimiz var. Çünkü Allah-u Teala la taqnatu min rahmetillah. Menin rahmetimden ne umid olmalı diye. Allah-u Teala'nın rahmeti ve onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati her birimize ve her ki tanıyan tanımayan ümmet-i Muhammedimize nesip etsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetike ya Rabbi. Allahu ekber. Cümlemize. الله أكبر الله